Göroğlu'nun döreşi. Gadymy gurrunçylar şeýle gurrun berýärler. Sardagly çanny bilýän bir ýurt bardy. O ýurdun sultanyna Jagaly beg diýerdiler. Jagaly begin 3 tany ogly bardy. Iň uly oglunyň adyna Genjim beg diýerdiler. Ortonjy oglunyň adyna Garra atasy Mömüniň adyny takypdy. Iň kiçi oglunyň adyna bolsa Adybek diýerdiler. Jagaly beg uly ogly Genjim begi öýlenirdi, illenirdi. Mömin diýen oglunyň bolsa akaly gelip gitmelirek, gödem şuldurak boldy. Adybek diýen ogly bolsa bugünlüğünü tapsa ertirligini gaýy etmän çapawulçulukda, batawulçulukda alamançylyk bilen mes bolup geliberdi. Habary kimden al? Genjim megden al. Genjim meg diýen ogly ýanyna bir gylly kelle getirilip öýlendirilenden soň dünýä talap bolup atasyna peýany degmän mal mülk ýygnap harç dünýä bolup atasyndan öýüne aýryp öz uğruna dünýä bilen muhtala bolup gedibersin. Mömin meg diýen ortonjy ogluny öýreýinip Jagaly beg o ýere barýaky sorap, bu ýere barýaky sorap, nire barsa da her bir märekede oýnalyp berilen oýnatgy gözi şully zaňara gyýdy bermeýäs diýip Jagaly beg kowup berýärler. Bu ogly öýleni bilmän entek şo bolşuna galy bersin. Habary kimden al? Adybegden al. Çannybil ýurdunyň açlykdan, ýalaňaçlykdan horlananlary, kişi zulüm sütemine çyda bilmedik ýigitleri dumly duşdan gelişip Adybegiň töweregine ýygnanyşyp başladylar hemde Adybege şeýle diýdiler. Sen mir gerçek goç ýigit ekeniň, sen bire rehimdarlyk edýäň. Bilen saňa nöker bolup hyzmat etjek. Ömrümidi sen hyzmatyňda geçirjek. Dogry aýdýaň. Sen hyzmatyňda geçirjek. Bilim sen hyzmatyňda geçirjek. Onu Adybeg bulara diýdi. Gelberiň. Asyl men gözläp tapy bilmeýänlem siziň ýaly beýigitler. Geliň makaly. Ine ol geleni öz ýanyna çekip nahar çöregi gysganman meriýe olaň at ýarag esbabyny düzediýär. Bu ýigitleň içinden saýyrdyň edermen 40 ýygy bolsa atly nöker edinip hemişelik öz ýanyna saklaýar. Galynlary bolsa ýoguny alaman güni ýygnan ýalar. Adybeg şeýlerik bilen özüniň 40 ýygy bilen alamançylykda gediberýär. Günlerde bir gün Jagaly beg oňa şeýle diýär. Oglum, nimen garrapdyryn. Hem bolsaň inni ýyle ulsa özüň allardyň. Töweregiňe ýigitleri ýygnadyň. 40 nöker edindiň. Men ýurdu saňa tapşyrýan. Inni ýurda özüň sultan bol. Atasynyň bu sözüni kabul edip Adybeg ýurda sultan bolýar. Onsoň oň adyna Adybeg sultan goýýarlar.
Günlerde bir gün Adybek Sultan 40 atlı nökerini alıp bir daş ýurda alamançylyga diýe. Gaty kän günler ýörep bir çölstanlyga ýetenlerini gözüne bir kejebe görnýär. Olar bu kejebe baka naýdany ýaparyp Allah diýip at goýýarlar. Bir üstü kejebeli ak maýan başyny bir şyrlaň bodatly ýydyp barýardy. Olatly bulary görüp kejebäni taşlap atyny gamça bastı da gözlerinden gaýyp bolup ötägitdi. Şunça kowdular ýetdirmedi. Ýetdirmän soň ýyllaryna dönüp kejebäni aldylar. Kejebäniň içini barlak görseler, içinde tämiz bir päkide ýetýär. Tarypyny aýdyp diýip soňuna çykarýarlar. Bu gyzdan habar aldylar. Adybek sorady. Hem haýsy ýurduň adamsy? Kejebäň içinde oturan päkide gyz jogap berdi. Men Şirwan welaýatynyň padşasynyň gyzy bolaryn. Men Reyhan arap öýde aljak bolup, müňmäşir tylla berip alyp gelýärdi. Ýanky gaçyp gutulup giden sırlaň bodatly şodi. Öp ýagsy. Mal kiminki? Kime buyursa şonunky. Sen adyňa kim diýýärler? Men adyma Gülennam diýärler. Öp ýagsy. Adybek her adam bolsa agassa, ýanky gyz berilmän ýören şullu oýnat gagasyna Gülennamy nikah gyp toý tomoş edip berdi. Gözü şullu zaňar hediletdi. Adybegin özi bolsa gerçek goçygyt nire barsa da oňa gyz berilýär. Agasyny öýlendirenden soň Adybek Sultanyň ödem öýlendi. Habary kimden al? Adybek Sultanyň aýaly hamile bolup göwresinde çaga galdy. Henüz aýalynyň çaga ýüzi düşmänkä Adybek Sultanyň kadasy dolup dünýeden ötdi. Oň ýyzy bilen aýalym dünýeden ötdi. Aýy güni ýetip çagada enesiniň garny bilen gitdi. Inni habary Jawalbegden al. Ölümüň ýygyna galyp, pahyryň bilinden kuwat gaçdy, gözüniň nury öşdi. Ol öz ýanyndan köp gamyn molly. Hey Allah! Bu neçe bolly? Genjim oğlumyň maňa peýany degmän ol gitdi. Mömin me oğlumyň bolsa hakly gelip gitmeli bolly. Gözü şullu bolly. Şu Adybek Sultan oğlumyň ýagşydy. Gerçek goçygytdy. Şundan mürüýat galarym kadyp umyt edýädim. Oğlum edmem bolmady. Habar kimden al? Genjimden al. Genjimiň goýuny düýesi gaty kärni. Günlerde bir gün goýun çopanlarynyň biri gelip şeýle diýdi. Genjim ağa, men bakýan turýumyň içinde bir süýtli geçi bar. O geçi biraz garwanyp, az kim otdan doýandan soň sürden aýrylyp, görstanlygy wakan gaçyp gidýär. Men oňa hiç buýra bilmeýän genjim ağa. Ahir ýygyna garaba düşüp magarçylyga bardym. O geçip baryp bir magaryň baş uzununa çekredi. Görden bir zat çykyp geçiremdi. Genjim ağa, ýagşy emip bolandan soň o zat ýene göre girdi. Geçen bärik baka gaýtdy.
Ben o adamın anıstığını bile bilmedim. Duruşuna tüy olup duran bir korkunç zat gencim ağa. Onunla gencim aytdy. Sen sürüyünü başka tarap süraysen olmadı mı? Gencim ağa, her taraflara sürüp gördüm. Hiç alaç olmaya. Geçi şomagarın başına her gün varmasa durup bilmeye gencim ağa. Çopon aydandan soň ertesi sürüyünü sürüp öre çıkaranına gencimin ödüm çopon bilen bile gitti. Koyunlar meydana çıkıp yazılıp bir meydan ağıp dönenden soň şu geçi sürdüğün saylanını da Wörstanlyga waka gidiverdi. Çopon gencim ağa görkezdi. Gencim ağa, ha gitti ala. Hayır gitti seret gencim ağa. Gencim bilen çopon garaba geçiğini ýydyna düşüverdiler. Çoponun aýdyşy ýaly geçi bir madaryň başyna baryp çekiredi. Gözden bir zat hatanaklap çykdy boly, en namjany duruşuna tüý bolup durdy ýa. O zat müňedekläp, imedekläp baryp geçiğin aşagyna girdi. Geçem gerilip emdirmäge turdy. Gencim çopon bilen madardan madara bukup bukdoklaşıp yakynrak baryp tiň edip görseler, o zat adam çağatyny emeňdi. Gencim diýdi. Meňenim atyň toltanyň aýaly ölenne, çağaty göwreti bilen gidipdi. Bir şoň abyrdyr. Çopon gencim mege başatdy. Geçi emdirip bolandan soň sürä waka gitdi. O da adam göre girip gitti. Bular barıp madary etewan bolsalar, madar adygyň aýalynyň madary eken. Bu da adam şoň göwresi bilen giden çağı eken. Görüň bir tarapyndan kiçiräk deşik açylyp, şo deşikden girip çykýan eken. Gencim bu çağaň adygyň ogludygyny ýagşy bilenden soň atyna minnide kakasy jygalbege buşlamak üçin atyny gyp bataýdy. Atyny göksür derledip baryp atdan toğutup düşüp kapıdan girdi de kakasyna garap 5 kelime söz aýdar boldy. Sana dirmene ey cigalibe, sana dirmene ey cigalibe, bir de devlet geldi bolgoy, bir de devlet geldi bolgoy. Geyyam sana ey oğul verdi, geyyam sana ey oğul verdi, senin oğlun oldu bolgoy. Atam rövşen boldy gözü, atam rövşen boldy gözü, hatası yoktur bu dedim, hatası yoktur bu dedim. Açıldı ey talih yıldızım, açıldı ey talih yıldızım, bir de devlet geldi bolgoy. Senin oğlun boldu bolgoy, senin balan boldu bolgoy. Ay senin işine kuşat boldu, kuşat boldu. Erpilerim nazır saldı, erpilerim nazır saldı. Gördün bana ey bir ses geldi, gördün bana ey bir ses geldi. Senin oğlun oldu bolgoy, senin balan oldu bolgoy.
gencim beydir ya mehruban. Gencim beydir ya mehruban. Gönlümde yoktur arman, gönlümde yoktur arman. Çandı bile geldi devran, çandı bile dönüp devran. Sen bağdan kolli bolgoy, bir de devlet geldi bolgoy. Senin oğlun oldu bolgoy. Bağlı sandı bile geldi devran, geldi devran. Sandı bile döndü devran, senin oğlun oldu bolgoy. Bir de devlet geldi bolgoy, senin bağlan oldu bolgoy. Bu habary eşden soň Jygalybeг şatlygyndan böküp ýerinden turup genji oğlunyň boýnundan gujaklap, owşap, ikisi tirkeşip daşar çykdylar da atlanyp madarçylyga waka etdiler. Bu habary eşden ullan kiçä Çannybil halkam buloň ýerinden madarçylyga waka etdi. Jygalybeг genjim bilen sürüp madarsanlyga ýetişdiler. Halklarym olaň ýyllar bilen bile varp yetişdiler. Bu çağacık adam gara yok wagty görden çykyp madaryň daşyny oýnar eken. Adam gara görünne bolsa açyp göre girer eken. Jygalybeг oğlu Genjimmek bilen madarsanlyga yetip baranna, Genjimmek görüň baş ujuny oýnap imedeklep ýören çağany görkezdi. Jygalybegem gördi. O çağada bular görüp gaçyp göre girip gitdi. Ýaşullar Jygalybegin ýanyna gelip şeýle diýdiler. Jygalybeg, bu çağan oğulluğunu gyýzygyny barlamak üçin madaryň ýanyna aşyp, ýene bir gapdalla gurjak goýup göreli. Neden görýän? Ýaşullar Jygalybeg bilen maslahat etdiler de, şo çağan çykýan ýeriniň bir gapdalyna aşyk, bir gapdalyna da gurjak goýdular. Özlerim bir tarapda bu kullular bir näçe wagt geçenden soň hiç adam ýokdur guman edip çağa emedeklep görden çykdy. Bir tarapda gazal-çadal bolup duran gurjaklara göz düşüp, çağa bir wada hatara oturan gurjaklara waka ýüzlendi. Gurjaklaryň ýanyna bardy da, çağa üşörlüp seretdi de el urmady. Ikinji tarap aýlandy. Üýüşüp ýatan aşyklara göz düşüp, çağı hasanaklap bardy da aşyklary jagyrdadyp oýnamaga başlady. Bir meydan oýnandan soň ýene göre girip gitdi. Jygalybeg bu çağanyň ogullugyny bilip halka maslahat sarly. Bu çağany nähili ýol bilen tutup alyp bolarka? Adamlaryň biri duzak gurup tutmak gerek diýdi. Ýene biri başga bir zat diýdi. Garady, her kim bir zat diýdi. Bir garryja ýaşuly bardy. Ol eýer çysdy. Oň işi pişeti eýer ýatamakdy. Ol aýtdy. Bir eýeriň üstüne ýelim çalyp, şo çağanyň çykyp oýnaýan ýerine oýmak gerek. Çağa çykyp eýeriň üstüne minip oýnanyna ýelmeşik galar. Ana soň barp tutmak bolar. Emme duran halk eýerçi dogry aýtdy da eýerçi dogry aýtdy boluşdylar. Çannybil halky Jygalybeg bu maslahaty ýagşy görüp, bir köni eýeriň üstüne puta ýelim çaldylar.
Toň onu eltip şu görüň ýanyna goýdular-da, özleri ýene öňküler ýaly gidilenler. Sağa yeni öňküýal görüň daşyna çykdy. Çykanmadyna duran ere göz düşüp, şoňa baka urady hem baryp eriň gaşyna ýapyşdy. Eriň gaşyndaky ýallary çüýbedeglerini dyrnaklary bilen dyrmalady. Bir tarymdan soň eriň gaşyndan ýapyşyp üstüne bir aýagyny atdy, dadady. Bu ýan tarapyna agyp toğlandy. Ýene gaýdyp minmekçi boldy. Bu tapar jaýdar atlanyp üstüne oturdu da loňkuduklap oýnamaga başlady. Uçağı eriň üstüne epesli wagt oturandan soň ýelimler ýumşady. Uçağın ennamy duruşuna tüý bolup durýardy. Şoň üçin bıçağı ere mäkäm ýapyşdy. Durduça da berkişdi. Bir näçe wagt geçenden soň çağa düşmekçi boldy. Emma bolmady. Zygalybeг bilen garaşyp duranlar çağaň ere berk gelmeşini aňlap tarsa ýerlerinden turup baryp çağa bilen ere kujokladylar. Bu çağa çeýe tora düşen jeren malasy ýaly depirjekleýärdi. Ýoşluk bilen bu çağany erden aýryp Zygalybeг kujogyna alyp öýüne geldi. Bu çağa egneşik geýtirdi. Çanlybylyň ähli halkyna jar çekdirip ýygnap, Zygalybeг janly kestirip, gaýnatma atarıp, halkyna har çanak çekdirdi. Nahardan soň ol jemaaty ýüzlendi. Ähli halaýyklar, men ýydymda adabraýym götürip, ornumy tutjak ogul Adybegden galar diýip umyt edýädim. Adybegin ýydy binişan gitdi diýip, men näme umyt bolup ýördüm. Bugün Hudaýym maňa bu çağany Adybeg oglumdan nişan berdi. O çağa Türkmen ulusylanyň gerçek gotçygydy bolsun. O çağa tedat goýun halaýyk. Zygalybegiň bu sözünden soň oturan halkyň ýaşlaryndan biri plan bolsun nidi, ýene biri beýleden çykyp plan bolsun nidi. Oturanlaryň her haýaty bir at tapdy, ahyry bir ýaşly aýtdy. Bu çağa alan köpeten ýakty dünýä çykdy. Bu çağaň ady Röşen bolaýsyn. Oturanlar şo bollu diýişip Röşen at goýup öýle-öýüne dargamakçy boldular. Şo wagt märekäň gyrak bujogyna ýeki özüniň öňüne bir çanak goýulan bir gorak garryja adam oturdy. Ol aýtdy: Täzeden murat toslap tapjak bolşup her haýsyň agdyňda gelen nur oturýarsyňyz. O çağa dünýä gelenne öz ady bilen ýelli. On ady belli. Gör oglu bolur. Bu pokoraň sözüne hiç kimem gulak asmady. Aýtamyň gurrungy ýaňsylaşyp gülşüp, her kim öýle-öýüne gitdi. Zygalybeг aýtdy: Arman o pokoraň sözü yer almady. Garybyň sözü ýerem almady, ýerde de galmady diýipdirler. Röşen diýip at goýsagam, ýüri uýuş bu oglanyň ady gör ogly bolsa gerek. Şondan soň Zygalybeг altygy Röşeni öz eli bilen terbiýe berip başlady. Röşen adynyň içinde adamlar bilen öwrenşip, gep söz öwrenmäge başlady. Zygalybeg altygynyň kaddy kamatyna gowanyp, şat bolup, joşup, 5 kelime söz aýtar boldy.
Şükür edeyin yaradan Kadir Hudaya. Öz ollerdime derman eyledi. Niçe vaktlar galım cevri cepaya. Benim gamlı köngülüm şadman eyledi. Her turup çekerdim efvan. Maksadım hasil eylegil divan. Mosul Basra bile Rum Perengistan arzuunu çekip arman eyledi. İşe ünlür keydumanın dağına, ılmatınla durup sol sağına, bağıt devletlüğünün gelir çağına, başından aylanıp cevlan eyledi. Elip dek tartılmış kaldı kamati, yaş başından dağlar yıkar hayvati. İnni gelli sanni bilin novati, görenler canını kurban eyledi. Zagale ve şükür et gelli devranlar, başımızdan gitti gaygı armağanlar. Söyününler hemme kardeş yaranlar, hak bir de çok lütfu ahsan eyledi. Zagale ve sözünü tamam edip, şadı-şadiyanlık bilen galy versin. İnni habarı kimden al? Zalbeğin ağtığı Rövşön'dan al. Rövşön birine, ikisini, üçsünü, dördünü, 5 yaşına qadamması. Deňduşlary bilen aşykçylyk top kem başga oýunlar oýnar ýaly boldy. Utaýda ha ne ýagşy rady diýip goýýada, utulanyň baş halwamy, üzümme, gant, nawatmy, haýtam bolsa ururdy çaňgaly, götürürdi de hol meýdana çykyp deňduşlary bilen bölüşip ýerdi. Eger zat satyjy bakkallar ýygynyň marp ýakalaşaýtalaram, görewli deňduşlary bilen donlaryny başlaryna çöwre bürünip, bakkallaň dükanyň ýeňsesine baglap goýan ýabalaryny ürküderdiler. Bakkallaň ürküp boşanan ýabalary bazaryň içinde iki waka daýardaşyp, peňkirşip, uly tozan gyýku turup, bakkallaň dükanyny başyna ýumurardylar. Hollas görewli bazar bakkallaryna, hannatlaryna ot ýaktyrmady. Günlerde bir gün hemme bakkallar, hannatlar öýleriniň ýaşyllarynyň biriniň öýüne ýygnanyp, üýşmelen urap maslahat etdiler. Aho adamlar, Adwin sultanyň derdinden heleylenmez çağlaryny gatyrak aglady bilmezdi. Almatkär şorlanmaz ýargyjagyny gatyrak tarta bilmeýärdi. Doğru aýdýaň. Amma salgyt kırazyn diýip ranardy, hereriň ýeňil tartdy jerime diýip ikalardy. Oho, süýtkorlyk etdiňiz diýip üşalardy. Oy, biz Adwin diýilen bir adam dynyk diýip gördük. Emma bir döremen geçen onun 5 metre bela gördü diýileläp duray. Bu oğlan ýaş wagtynda şoň ýaly, eger ulalaýsa bizim kırkymyz bir tanapa satarby. Mata doğru aýdýaň, ýergödünden mundan diýinmegimiz gerek. Ýergödünden Dedi. Hünkar Sultan 7 ýurdun padşahyndan pasraz alyp, o padşahlary öz golunyň astynda saklap hökümdarlyk ederdi. Emma Türkmen ýylulsyna hökm ýöremezdi. Hünkar Türkmen ýylulsynyň üstünden öz hökmüni ýöretmek üçin köp ýyllar jan çekdi. Köp goşunlary ýiberdi. Türkmen halky oň her saparky ýiberen goşunyny seýindirip, derbi dagyny edip göberýär. Ahyry Hünkar Sultanyň paltasy daşy degip nälaç bolup, goşun ýibermesini goýup, köp arman çekip bardy. Inni habary Jagalbegden al.
Jagalybeг özüniň haýsy ýurda gaçyp göçýägini köp pikir edip oýlandy. Hünkär Sultanyň gulasyna bolan paçalyň ýurduna barsam, olar meni ýaman gynap öldürer. Indi köp wagt aradan geçdi. Hünkär Sultanım köni düşmançylyk oduny ýadyndan çykararça boldy. Näme de bolsa, men kısmatda kyny synap, taşam bolsa, Hünkär Sultanyň öz ýurduna göçüp barýyn. Habary Jagalybeğden al. Jagalybeг niçe günlük çöl kesip, niçe dağ deryalardan aşıp, ar ýürep, köp ýürep, aýlyk ýürep, Hünkär Sultanyň ýurduna baryp ýetişdi. Şäherde bir ýeri özüne mekan tutdy. Bir kun demdiň jalandan soň Jagalybeг özüniň gurby ýeten sowgadyny götürip, Hünkär Sultanyň ýanyna salama bardy. Elten sowgatlaryny Hünkärüň öňüne goýup, gol gowuşuryp salam berip durdy. Hünkär Sultan Jagalybeге garap oňa şeýle diýdi. Ýere Jagalybeг, habaryňy ber. Ne yüdün bilen men gaşyma geldin sen? Duz nesibem çekdi tagsyr. Hyzmatyňa geldim. Hyzmatyňa geldim diýsene. Sen maňa paç bermekden boyun toglayan halkyň serdary sultanydyňla. Nähili beýle öz aýagyň bilen ýene hyzmat sorap men üstüme geldin, ha? Tagsyr. Haç berse de bermese de ol halkyň öz işi. Bilen türkmen halkymyň içinde şada bar, geda da bar. Ol men işim däl, halkyň işidi. Halkyň tagsyr. Sana paç bermedi halk. Menem kowoýun niýen onu kowup bilýär. Ne? Şo maňa paç bermän ýören eşek ogursy. Bir böyle garakçyň sultan şu Jagalybeğdir. Hünkär şeýle diýip ýaňsylap güldü. Oňdaşda orawny oturan wezir wekilleri, sypaýlaram gülüşdiler. Onda Jagalybeг şeýle diýdi. Ýok tagsyr. Beýle diýmek ýalňyş bolar. Men olardan bidar bolanam bolsam, dogrusyny aýtmagyň aýyby ýok. Garakçy diýeniň köp bolsa 500-300 bolar. Emma olar 30.000 dönem, 40.000 dönem kän tagsyr. Hünkär Sultan Jagalybegiň gaty köp günärleriniň bardygyna beletdi. Oň üçin ol öz ýanyndan oýlandy. Näme hünär bar bolsa, näme laýyk hyzmat berip göreýin. Hemme hünärlerinden peýdalanaýyn hemem. Her ýurduň awly, öz taýsy bilen awla diýen bir nakyl bardyr. Bäri gaýdandan soň muň ýylursy başlagy alanlar. Baş bolmasa göwreläş diýlenler. Ol ýyly özüme golas ederin. Eger Jagalybeг we pasyz bolup çyksa, her wagtam muny ýyle ýetirmän başdan maga wagt tapylar. Hünkär öz içinden şeýle pikir etdi de Jagalybeğden sorady. Ay Jagalybeг, biz sana hyzmat bersek, sen haýsy hyzmaty özüňe laýyk görýärsiň? Sen nähili hünäriň bar? Aýdyp otur. Tagsyr. Men ökdökärim seýçilik, atçylyk, başga da uruş hünärlem köp tagsyr.
Oňa bolsa gow kesrin bar eken. Men hemme döwletimde bolan atlanmaň hemme ýylky türlenmeň öwtiýaryny sen eline berdim. Sen seýisçilik etdi, öz hyzmatyň bar köz. Hyzmatyň görünse gadryň biliner. Hünkär şeýle diýip hat ýazyp möhür basyp Jygaly Bege berdi. Bir ýerden gelen gelmişege şeýle emel berenne wezir wekili sypaýlary öz işlerinden gynansalarym daşyna çykaryp hiç zat aýdyp bilmän gitdiler. Jygaly Bege bir ýylla atçylyk seýisçilik işine öz hünärini görkezip hünkärden köp sylaw terpaýlar geydi. Hem ony hünkär öz ýanyna köşge maslahat çedip aldy. Pyçak ay palto götürüp bir ýyl köşkde hyzmat edip öz hünärini görkezip köp sylaw terpaýlar geyip hünkäriniň ýanyna ulabray gazandy. 3-nji ýylda hünkäriň ýek galam mehrem geňeşdary boldy. Hünkär sultan her bir işinde Jygaly Begisiz gymylla bilmedi. Jygaly Begiň maslahatyna mätäç boldy. Bu bolsa hünkäriň öňkü wezir wekilleriniň içinden birini kesip başlady. Bir gün ähli sypaýlar jemlenşip gelip hünkär sultana şeýle diýişdiler. Aho Tawsir, sen murt ýeşe gowursa garakçylaň sultany Jygaly Begi munça götürgülep ulu awraýyňa ýetirdiň. On bizden artık näme hünäri bar? On bilýän hünärler gaty kän. O hünärleri öwrenenmizden soň onu ýok etmek aňsat. Ol atsynas, uly seýis. Hünärlerini öwrenmek gerek. Onna sypaýlar ýene diýişdiler. Tawsir, eger ol uly seýis bolýan bolsa, aňa wepaly hyzmatçy bolýan bolsa, oýol saňa dünýede ýok bir at tapyp bersin. Bolmasa da sen oň çäresini wer Tawsir. Sypaýlarynyň bu sözünden soň hünkär Jygaly Begi ýanyna çağırdyp hökmetdi. Jygaly Beg, eger sen hünärli uly seýis bolýan bolsaň, maňa dünýäde hiç bir görülmedik bir at ýetişdirip bermeli. Olya baş üstüne Tawsir. Baş üstüne. Ol şeýle diýip ýelmaýa münüp Arabistan ýylatyny 3 aýlap gezdi. Emma Jygaly Bege ille ýok at tapylmady. Bir güni ikinni wagty Jygaly Begi derýaý şorun boýundan otur. Bu derýanyň boýundan hünkäriň ýylkysy erkin ýatýady. Bir mahalla derýadan bir at çykyp, ýylkylaň içinde bir baýtala aralaşdy. Ýene derýa ýerkidi berdi. Suwata bolar diýip eşitýädim. Sen mollaw diýip ýanky baýtaly belläp Jygaly Beg gaýty berdi. Gelli hünkäriň gaşyna. Tawsir, inni ýogat gerek bolsa, geljek ýyl şuunlara çenli howlukma. Ana ondan soň helki höwre gelen baýtalyň wagty dolup bir güni taýyň çagat ýaly bir zat gulanlady. Sewan etseler, taşlan zadynyň özi kysrak. Şoponlar onu Jygaly Begiň ýanyna getirip şeýle diýdiler.
şo baytallan molun taýşy. Jygaly we onu alyp hünkäriniň gaşyna getirdi de oňaýdylandy. Tagdir, eň dünýäde görülmedi gat diýeniň ine şundan da bar. Bu ýagdaýdan soň sypaýlaň köne wezir wekilliň ýamanlamaga geldi. Olar üçin ýol geldi. Kerşi dartyp ýokary perdäge ýyrmaly boldular. Wekil Wezirleň aksakal aýtdy. Tagsirim, bu gelmişek Türkmen seni oynap ýör. Hani aýdyp otur, konuşyk oynamak. Oline şeýle tagsir. İlle ýowat gerek bolsa diýip 3 aýlap gedeni bir ýana, iň soňunda da ille ýowat şundan da war diýip bir taýyň ganjyk gujugyny getirip sen öňüňe taşlady. Irep sen oynap ýör tagsir. Eýlek wezir wekiller sypaýlarym dogry diýişip aksakal weziriň aýdanlaryna tenmerdiler. Hünkär Jygaly wege gadap bilen abanyp ondan sorady. Jygaly weg, bu sözlere näme jogap berýän? Tagdir. Bu taýda tohumy däldir. Bir ýyl sabr etseň hemme sırlaň üstaçylar. Üstaçylýan bolsa, täsiriň üstaçylýansa men gözüme görünme. Çak görünmesin garam. Hünkäriniň gaty gahar gelip onu kowdy. Jygaly weg olar görünmen tagdir diýip çakyp gitdi. Wezir wekiller muny öldürmän goýberenden soň iru iç oň bir alamat görkezýäwini aňyp ýene şeýle diýişdiler. Tagsirim, sen bilýämiň, ol ille ýogat gözlän bolup 3 aý gezdi. Ol 3 aý biderek gelmedi tagsirim. Ödürüň Türkmen ýylgysyna baryp sen bar gilliň syryň paş etdi. Hawa tagsirim. Hünkär bir oýnatly paça ekenini halkyna zar etdi. Sen Türkmen halkyny öz goluňa salyp olardan paç aljak bolup ýörsiň. Haýynny günnegine aşa gelip Türkmenler sen ýurdun çapyk gider tagsirim. Wezir wekiller gaty dogry aýdýar tagsirim. Uğur çağasından ekdi bolmaz diýip eşitmeýärmidiň. Bular çöl gurtlardyr tagsirim. Ulan diýänine inanmyn. Hawa, öňden mer türkmenliň paç bermän agar goşunyny derbi dagyn edip gelendigi hünkäriniň ýadyna düşdi. Ýüregindäki köne duşmançylyk ody göýe nevt dökülen ýaly hasam meter lowlap ýandy. Ondan soň ol gaýgardy. Men her ýurdun agyny öz taýsy bilen aglymy kyýal edipdim. Emma soňuna barypdyryn. Cellat! Şowat 2 tane cellat häzir bolup baş egip durdy. Cellatlar! Tiz barın! Jygaly wegi tutup getirip 2 gözünem oýun! Ol şeýle diýip buyruk berdi. Jygaly wegi henüz öýüne ýetmänkä ýyryndan 2 tane cellat ýetip tutup alyp gelip 2 gözüni köwlediler. Gözi oýlandan bir näçe wagt soň Jygaly wegi hünkäriniň ýanyna bardy. Tagdir, hiç bir ýazyksyz ýerimden men gözüm çekdim. Men bir näçe ýyl hyzmat etdim. Indi senden bir etjek dilegim. Şol eden hyzmatlam üçin şu taýy maňa bagşla. Hünkäriniň gahar ýüzüne çykyp durdy. Garay, garaň görünmesin. Şo kısrak düldülem bolsa senki bolsun. Ýok bol. Hünkär Jygaly wege şeýle diýip kowup berdi. Jygaly wegi bu gysrak taý öýüne eltip ýetmäge başlady.
günlerde bir gün wedir wekil sepaylar hünkara yamanlap Jagalbegin ortonja uly Gülennamyň är mömin weňem başyny kestirdiler. Hünkar padşa Jagalbegin gapdalyndan gysır emgek bolup tataşdy. Jagalbeg agtyw gör oğly dul elini Gülennam üçüti bolup galdylar. Jagalbeg bu agyr zorluk tütemden yanıp pişip gaýgy gamyny içine salıp gidiversin. Hünkaryň şäherine Jagalbegin bir dosty bardy. Ol bir gün gelip ona maslahat berdi. Haw Jagalbeg, türkmeni dürtmeseň duýmaz diýenler ekeni. En başga bir ýurda aşaýmasaň ha, hünkär sen tohumuny tüketjek. En batymrak başga bir ýurda göç. Şoňa sen bu gysragam ýetişdi. Jagalbeg görewliň ýanyna çagyrdy. Ey Rowşenjan, arra düşman dost bolmajak eken. Biz bu ýurtdan 3 günmez dagyna gaçaýly. Bir gün paty-putyňy eltip gel. Bir gün Gülennam ýeňiň eltip gel. En sonundan meni artlaşdyryp alyp gitdi. Polyata görewli şeýle diýip bir gün paty-putylaryny eltip geldi. Bir gün Gülennam ýeňiň eltip geldi. Bir gün görewli daň atmadyndan öň garratasyny artlaşdyryp Hünkar padşanyň şäheriniň derwedetinden çykyp gitdi. Jagalbeg agtyw görewli sargaty. Oğlum, hünkar bilen gaçanmy daň aýta. Eýdimizden kowy berer. Eýdiňden habardar bolgun oğlum. Habardar bolgun. Şoň ýalym haçan görewli atasy bilen artlaşyp derwededen çykan wagtynda bir adam bulary görüp hünkaryň üstüne algap baryp şugullady. Hünkar özüniň serkerdelerinden birini baş edip bulan ýygynyň kowy berdi. Jagalbeg gaýta-gaýta gidip barşlaryna atyň üstünden "Oğlum, eýdiňden habardar bol" diýe. Görewli ýygynyň ahmal bolmajak bolup ýygyna garak gelýärdi. Şobar ýakalar daň atdy. Jahan ýagtylly gün ýogdy. Görewli şol ýygyna garap barýaka bir haýokdan soň ýyllaryndan bir bulut todan görünýär. Todanyň içinde bir topar atly görünýär. Ata, eýdimizden kowy görünýär. Ölerim gaty köp atly. Inni nädeýli? Görewli şeýle diýip ýygyna tiýip-tiýden garady. Görewli 11 ýaşly ýaş oglan atasynyň hem 2 gödük gör, bu ýagdaýda birat howsala düşdi. Gaç, kow, henil görün dady däli. Jagalbeg agtynyň howsala düşenini aňdy da oňa şeýle diýdi. Aý oğlum, şeýle gaç, kow wagtyna hiç howsala düşmegin. Ýüregiňi ýerine saklaga da süreber. Sen meni oturan atyňam sen bilen ýürekde şahyry. Hasan sen howsala düşüp goýluklaryňy el gollaryňy sandradyp goşadyňda, uýan tutuşyňy ýitirende ojana görem sen gorky düşeniňi aňyp toýuny kakşyny ýitirýär. Eni özüňi ýitirme oğlum, ýitirme. Hani öňkü dönem ýüregiňi berk takla. Edem ýygyňa köp barama. Malyň gaty gyssamada arkaýynlyk bilen süre oğlum. Ana, ana şeýdi ber. Görewli özüni parahat saklap bir meýdan sürenden soň Jagalbeg oğlundan torady. Hani, eýdiňe bir serede oğlum. Oğullar ne halla? Ata, o köp atly todana bulaşyp galdy. Emma bir atly o köp atlyň içinden toğurulup bilen ýyldymyzdan kowýar. Şu atlyň kowşy gaty ata. Ay oğlum,
Olatyň renk sypaty nähili? Ata, alat. Renk al bolsa, ol çakanlar oğlum. Günün aşağına aç. Olat batmy ýedimizden alar. Ewr oğlum, ewr. Görowly, tohum ýalynyň uýanyny günün aşağına baka burdy. Çakanatyň gözi güne bolman, gün bilen çakışyp, käýerde büdüräp, käýerde sürüşip bal berdi. Ýene bir meýdan sürenlerinden soň çygaly we ondan torady. Oğlum, hani ýene bir gara. Oğlar nähili? Öňkü atly gallata, emma indi başga bir atly gaty gowy ata. Başga hiç biriniň hem garaty görneni ata. Bu ýennam kowyň atynyň renki nähili oğlum? Gara dora tata. Kara doğrat bolsa, jeňelden jeňele, tokoýdan tokoýa tutuver oğlum. Eýle renk köplenç, odal goturup bolan atlardan bolýa. Odal goturup bolan malyňam 3 ýyllap ennamyň giýjesi galmazmyş oğlum. Görowly, tohum ýalynyň uýanyny jeňellige, tokoýluga baka burup goýberdi. Oturat çöpdün çöpeti yükönüp, ağaçtan ağacı oýkonyp gaçyberdi. Bir meýdan gaçanlaryndan soň ýene çygalyp diýdi. Oğlum, ýene bir ýygyna gara. Ata, öňkü atly gally boli, ýene bir ýynnam atly ýedimizden kowya. Aýda bar oğlum. Atynyň renki nädilli? Ata, bolat. Oğlum, şu goloýrakda dağ barmy? Ani töwreňe tawan et. Bar ata. Oğlum dağlyga, daşlyga tutuver. Eýle atyň toýnagy daşlyga bolmaz oğlum. Görowly, ýalynyň uýanyny daşlyga baka burup goýberdi. Bir meýdan gidenlerinden soň ýene çygalyp diýdi. Oğlum, ana ýerine gara. Kowa ýedimizden galanokmy? Ata, öňkü gally boli, ýene bir atly kowya. Özüniň hem atynyň renki demir gyýyr. Sap gyýyr däl gerek. Ýok ata, demir gyýyr. Halis gyýyr bolmasa bolýa. Demir gyýyra ýaraşypmy biziň ýedimizden kowup ýetmegini? Ana oğlum biziňki getirdi. En dogry şöyle kumlugy tutuber. Demir gyýryň toýnagy biziň bilen deňgelmez. Olana ulaşyp muň içinde gurdaklap galar. Dur oğlum, dur arkaýyn. Berekellah. Görowly tohum ýalyň uýanyny çöle tarap dolap, jylawy deňge berdi. Bir meýdan gaçanlaryndan soň jygalyp diýdi. Hani oğlum, ýygyna bir gara. Kowular nähili boldy? Ata, ol atly minni görnenok. Ýöne bir iňjejik tolanjyk bolup galdy. Ýene bir meýdan sürenlerinden soň jygalyp diýdi. Oğlum, hani ýene bir gara. Nämeler var, nämeler ýok. Hani ýygyna gara oğlum. Ata, hiç garaçyra ýok. Hemmeti galypdyr ata. Hop ýaxşy. Ana oğlum inni ýoşluk bilen ýüdüňi üçümme dagyna baka tutuver. Atyňy gyssam oğlum, öz maýdalyna sürüber. Ine şeýtdejik bary ber oğlum. Bolar ata, bolar. Görowly üçümme dagyna baka türk gidiverdi.